Garaşsyz hemişelik diýarymyzyň ähli ýerlerine bolşy ýaly ýurdumyzyň Lewap vilayatyna da hormatly prezidentimyzyň hususy ulgama döredip berýän geň mümkinçilikleri netijesinde üstünlükli iş alyp barýan hususy kärhanalaryň sany barha artýar. Vilayatda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň belen tutumlaryna laýyklykda iş alyp barýan şeýle hususy kärhanalaryň biri hem Kerki etrawynyň Kerki şäherine ýerleşýän şohlat we şohlat önümlerini önürýän hususy kärhanadyr. Ýurdumyzda telekeçiligi we hususiýetçiligi ösdürmek babatda döwlet tarapyndan berilýän ýakyn gollawlardan ruhlanýan bu hususy kärhanada şu günkü günde dürli şohlat önümleriniň 11-den gowrak görnüşi öňürilýär. Bu gorda hususy önümçilikde öz işiniň ustady bolan tejribeli hunärmenler zähmet çekýär. Olar önüm önürmekde esasan ilkinji nowbatda bazar gatnaşyklarynyň talabyna laýyklykda alyjylaryň isleglerini nazara alýarlar. Ýokary hili önürilen önümler hut şoň üçin halkyň arasynda da uly isleglen peýdalanýar. 10 ýyldan gowrak wagt ýary hereket edip gelýän bu hususy kärhanada öňürilýän ýarym qaqadylan we gaýnadylan şohlat önümleri hatda vilayatyň çäginden daşardy hem alyjylaryň uly söýgüsine münasip bolup gelýär. Taýýarlanan önümleri öz wagtyna halka ýetirmek üçin ýygyderli aladalar edilýär. Hut şu maksat bilen bu ýerde önümçiligiň ýanyna dukanyň işiniň ýoly goýulanyny hem bellemek ýakymlydyr. Önümden belli bir bölegi bolsa vilayatyň sowda nukatlaryna we bazarlaryna ugradylýar. Ol ýerlerde hem bollugy bilen el ýeterli bahalarda halka hödürlenilýär. Pähim paýhys ummany magtym bolup Praga ýylynyň her bir günni ynamly zähmet üstünliklerini besleýän hususy kärhanaň agzy bir zähmet köpçüligi eşretli zamanamyzda işlemäge, döretmäge, hususiýetçilikde giň ýerimli önümçilikleri ýoly goýmaga döredilýän uly mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza we hormatly prezidentimyza, arkadagly gahrman serdarymyza alkyşyny we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.